Şum aýralyk bar eken bu başda. Bakyýede gitdiň sen juwan ýaşda, Biz zeminde, a sen bolsa arşda. Iman saňa hemra bolsun Süleýman. Sen biwagt gitdiň biziň aradan. Ajaly ýazypdyr hemmä Ýaradan. Kyýamatda jan berilse täzeden, Didarlaşmak nesip etsin Süleýman. Käbäň eneň, Balam diýip aglaýar, Kyblaň ataň ýürek bagryn daglaýar, Doganjyklaň gaýgy-gussa baglaýar, Ýatan ýeriň ýagty bolsun Süleýman. Ýürek küýsär, Hany Süleýman diýip, Sen çykypdyň öýden gelerin diýip, Eneň-ataň, dogan-jigileň goýup, Gara ýere siňip gitdiň Süleýman. Sensiz durmuş göz öňüme gelenok. Ýoklugyňa hiç ynanyp bilemok. Ýola bakýas, emma welin geleňok. Ýatan ýeriň ýagty bolsun Süleýman. Göreşeňde batyrgaýdyň, zorduň sen. Ýaltanmazdyň, edermendiň, şirdiň sen. Seniň ornuň ýürek törümde bilseň. Maşgalaňdan razy bolgun Süleýman. Hasratlar basmarlar, gursakda ahym. Dileýän mydam şat bolsun ruhuň. Ýüregimize giňlik bersin Allahym. Baky jaýyň jennet bolsun Süleýman. Durmuş dowam edýä, gideris öňe. Seni ýagşylykda ýatlarys diňe. Rehim etsin beýik Allajan saňa. Baky jaýyň jennet bolsun Süleýman. Aýnur aýdar, Indi galdykla solup. Gözlerimiz çygjarýar ýaşlara dolup. Doga kylyp, ýagşy dilegde bolup, Elmydama ýat ederis Süleýman. Baky jaýyň jennet bolsun Süleýman. Türkmenistanyň adyny arşa göterjek batyr mert ýigidimiz Süleýman ýaş ömrüňi gyýdylar, dözdüler. Seniň nähak ganyň ýerde galmaz jigimjan. Biz hasabyny sorarys. Biz hasabyny sorarys.